So first of all, I would like to talk about Turkmenistan, where our Cenap ilçi men ilki bilen Türkmenistan marada guruluşmekçi. Bu yurtda Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň habarçylary dowamly basışlara tezebar bolýarlar. Ýakynda bir habarçymyza hüjüm edilen bolsa, beýleki biri Hudaýberdi Allasow tutsak edildi. Allasow bilen birlikde onuň iň azyndan başga-da 5 maskala agzasy gözünüň aňyrsyna alyndy. Bizde onuň gynamaları tezebar edilendigi barada hem maglumatlar bar. Siz bu barada näme pikir edýärsiňiz? Türkmenistan ýaly ýurtlarda jurnalistleri nädip goramaly? What do you make of it? I mean, how do we protect people of media in such countries as Turkmenistan? Well, obviously it goes without İlki bilen Türkmenistan'naki azat mediýanyň entek köp ýol geçmeligini bellemelidir. Biz Cenap Allaşowyň we onuň maşgalasynyň ikballaryny ýakyndan ýydarlamagy dowam etdirýäs. Geçen hepde meniň kärdeşim Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretarynyň Günorta we Merkezi Aziýa boýunça kömekçisi Nisha Desai-Biswal biziň bu baradaky aladalarymyzy beýan edipdi. Gamburgda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary John Kerry Merkezi Aziýanyň 5 döwletiniň 4-üsiniň daşary işler ministrleri bilen duşdy. Emma Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow ol masagata gelmänli. Şol sebäpli Kerry onu görüp bilmedi. Nähili-de bolsa biz Allaşowyň, Sapar Mehmet Nefes Ulyýowyň gallaryny ýydarlamagy dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň we halkara kanunçylygynyň öňünde öz üstüne alan borçlary bar. Biz muňa çylşyrymly bir sebitde has berk we durnukly bir geljegi guramagyň guraly hökmüne garaýas. in a difficult region. And other than calling the authorities, Jurnalistleri azatlyga göý bermek, olara basışlary bet etmek çağrışlarından başga ýene nämeler edilip bilinir? what would you say? Well, obviously Meniň pikirimçe ol ýerde bolup geçýänleri daşyny çykaryp, hakykat ýüzünde nämeleriň bolýanlygyny halkara jemgyýetçiligine ýetirmek, düşündirmek ören möhümdir. Şol bir wagtda biz öz aladalarymyzy hem açyk görnüşde, hem de şahsy gepleşiklerde beýan etmegimizi dowam etdirýäris. Şeýle-de biz mümkin bollugyça konstruktiw çemeleşmäni, oňoýly bir netije gelmek ugurlaryny hyjylandyrýarys. Diňe bir jurnalistler, aktivistler bilen çäklenmän, ise olaryň maşgala agdalaryny hem basış etmek tejribesi dünýäniň iň bir aýlganç rejimlerine mahsus zatdyr. Biz Allaşowyň maşgala agdalarynyň jizalandyrylmagy baradaky habary şuňur aladalanma bildirýäris. may also be being punished.